Ähliňize salam dostlar. Futbol sevip tomoş edenler üçin futbol alemindäki soňky täzelikler bilen biz öz işimize başlaýas. Dostlar, sizin gollaryňyz bizim kanalymyzyň rowajy üçin juda möhümdir. Munuň üçin sizden şu videoya birje like basyp, eger kanala agza bolmadyk bolsaňyz kanalymyza agza bolmak we öz pikirlerinizi kommentariyada ýazyp galdyrmaňyzy sizden haýyş edýär. Nottingham Forest Liverpool 1-0. Dün Liverpool klubu Angliýanyň Nottingham klubundan 1-0 hasabynda ýeňildi. Liverpool klubu 90 minutyň dowamında oýnyň gidişini öz golasynda saklanýan bolsa, 1-0 hasabynda ýeňilip mümkinçilik elleňdirdi. Bellep geçmez adımız Liverpool hakykatdan da güýçli futbolçylaryň jemlenen klubu bolsa-da, düýünki oýundan soňra olar 3 açkosyny elleňdirdiler. Manchester City Brighton 3-1. Manchester City hemişekiler ýaly özüniň gollara baý seriýaly oýuny görkezdi. Bu oýunda Ronaldo'nun karolluk täzine ýe bolmaly diýip sak edilýän Erling Haaland dubl etmek başardy. Norwegiýa futbolçy oýunyň birinji ýarmynda has gowy oýun görkezenen bolsa, ikinji ýarmynda kän göze düşmedi. Ýöne bu futbolçy her oýunda dubl we hat-trickler izgider görkezse, megerem altyn topuň gyzygynyň gaçyşy ýaly dubl we hat-tricklerin hem biraz gyzyk gaçar diýip habarlarda aýdylýar. Chelsea Manchester United 1-1. Dünkü oýunda aristokratlar 3 açkosyny ellerinden gidirdiler. Oýnyň soňundaky goşmaça wagtlarda Real Madridden United'a bark goşulan Casemiro gol urdy we Chelsea'ni 3 açkosyndan mahrum etdi. Dünkü oýunda ýene bellemeli zadymyz Rafael Varane şike salyp meýdany terk etdi. Ula ihtimal bilen ol hem dünýä çempionatyna gatnaşyp bilmezligi mümkin diýip habarlarda aýdylýar. Real Madrid Sevilla 3-1. Real Madrid hem hemişekiler ýaly özüniň gollara baý seriýasyny görkezdi. 80-nji minutgaçyn oýun 1-1 hasapda dowam eden hem bolsa 79-njy minutda Lucas Moura'nın golundan soň oýunyň barşy hassa üýtgedi. Aradan 2 minut geçmänkä ýene de gol Federico'nun hasabyna ýazyldy. Dostlar, bu oýun barada kän gurlap oturmamyň geregi ýokmuka diýen realçylar bu oýuny özleriňiz elbetde tomoş edensiňiz diýip pikir edýän. Ýene de bellemez zadymyz şuň Barcelona Atletik oýundaky boljak hasaby öňünden bilip kommentariýa ýazyp galdyran dostlarymyz. Indiki videoda hökman kommentariýasyny ekrana çykarar. Bugünlükçe bizde şular dostlar, ähliňize jan saglygy, işleriňize üstünlikler arzu edýän, sag bolun.